Salam yani hormatly adamlar. Garaşlar bağı bitirip yurdumuzdaki täzelikleri hemem habarlar bilen tanıştırýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Gepleşmediň başynda hormatly prezidentimizin halkara ýarşlaryna ýeňji bolan Türkmenistanyň ýygyny toparlarynyň türgenlerini iweren gutlagy bilen tanışaýas. Hormatly maslahatda gatnaşyjylar, gaderli türgenler, Elkinin Russiýa Federasiýasynyň Astrachan, Moskwa şäherleriniň aralygyna geçirilen awtomobil sportunyň ralleri etgörnüşi boýunça Ýepek ýoly 2022 adly halkara ýarşyna şeýle-de Özbekistan Respublikasynyň Daşkent şäherinde agyr atletika boýunça ýetginjekleň we ýaşlaryň arasyna geçirilen Aziýa çempionatyny üstünlikle çykyş edip, baýrakly orunlara münasip bolan Türkmenistanyň ýygyny toparlarynyň türgenlerini tüýsürekden gutlaýan. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe halkara sport geňişligine berkarar watanymyzyň awraýy barhartya Türkmenistan döwletimiz sagdylygyň we ruhlanýetligiň mekanyna urlýa. Ýurdumyzda sport we köpçüliklen beden terbiýany ösdürmäge uly üns berilýär. Bu bolsa biziň alyp barýan döwlet siýasatymyzyň iler tutulýan ugurlarynyň biridir. Ýurdumyzyň ähli kunjoklaryny döwrüp sport topumlarynyň stadionlaryň we beýleki sport maksatly binalaryň eýdigderli gurulyp ulanmaga berilmegi türgenlerimiziň dürli sport ýarşlaryny üstünlikle çykyş etmegini baýrakly orunlara münasip bolmagy şertlendirýär. Garaşda döwletimiziň türgenleri halkara sport ýarşlaryna içen gatnaşyp baýrakly orunlary eýelep altyn medallara da münasip bolýarlar. Türkmenistan watanymyzda dürli derejedäki sport ýarşlary ýokary derejede we üstünlikle geçirilýär. Aşgabatda 2017-nji ýylyň 17-sinden 27-nji sentýabr aralygynda sagdynlyk, ruhlanýetlik, dostluk şygary bilen geçirilen ýapyk binalarda we söwüşden boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň 2018-nji ýylda Amul Hazar Halkara Avtoralysynyň şeýle-de agyr atletika boýunça dünýä çempionatynyň üstünlikle geçirilmegi muňa aýdyň şaýatlygy diýär. 2021-nji ýylda ýurdumyzyň sportynyň taryhynda täze üstünlikle sahypalar açyldy. Ýaponiýada geçirilen 32-nji Tomsky Olimp oýunlaryna sportyň agyr atletika görnüşi boýunça türgen gydymyzyň gazanan kömüş medali ýurdumyzyň sport ustatlarynyň öňüne gazanyp bolmajak üstünlüğiň ýokdugyny suwd etdi. Milli ýygyny toparlarymyzyň türgenleriniň halkara ýarşlaryna gatnaşyp münasip wekilçilik etmekleri Türkmenistana ýokary netijeler gazanylýan sporty ösdürmäge döwlet derejesinde uly üns berilýänine aýdyň şaýatlygy diýär. Hormatly Türkmenistanyň milli ýygyny toparlarynyň agdalary milli sportyň ösün ulgamynyň kemale gelýän döwründe türkmen halkynyň we döwletimiziň sport awraýyny artdyrmak ilkinji nowatda siziň paýyňyza düşýär. Döwlet derejesinde ýaş türgenler üçin döredilýän ajaýyp şertlerimiziň netijesini ýeňişli ýollar, nusgalyk sport üstünlikleriňiz arkaly görkezmeliseňiz. Türkmen türgeni adyna münasip bolan sport usatlarymyzyň halkara derejeli ýarşlary içen gatnaşyp ýurdumyza gelýän medallaryň sanyny hatam artdyrjakdygyny, halkara sport geňişliginde özleriniň gazanan üstünlikleri bilen döwlet baýdygymyzy mundan beýlägen belentden parlatjakdygyny berk inanýan. Gaderli maslahatda gatnaşyjylar, biz ýaşlarymyzyň sagdyny we berk bedenli, belent ruhly bolup kemale gelmegi, olaň köpçüliklen beden teri we sport bilen meşgullanmagy, ýarymaz enliklerden daşda durmagy, zähmet bilen dynjaşy utgaşdyrmagy we sport äleminde ýokary netijeler gazanmak üçin mundan beýlägen ähli şertleri dörederiz. Ýurdumyzda halkara sport ýarşlarynyň çempionatlarynda Olimp oýunlarynyň geçirilýän döwrüwap meýdançasyna öwreriz. Täze sport düzgünlerini döretmek arkaly hakyky sport söýjülüň, usat türgenlüň döwrüwap neslini kemale getirer. Biz sportyň mümkinçiliklerini parahatçylygyň hemem dostlugyň behitlerini gönükdirmek bilen hoşniýetlik, dost doganlyk ýöreliglerimizi münasip dowam etdirip, dünýä beleleşiň behitlerini, ähli parahatçylyk we awdançylyk maksatlaryna dogry gelýän siýasaty alyp barýar. Hormatly maslahatda gatnaşyjylar, gaderli türgenler, sizi halkara derejeli ýarşlarda gazanan üstünlikleriňiz bilen ýene-de bir gezek tüýsürekden gutlaýan, siziň ähliňizde berkjan saglyk, awadan we bagtyar durmuş edýedi watanymyzyň halkara sport awraýyny artdyrmak ugruna alyp barýan işleriňizde uly üstünlikleri arzu edýän Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow.
Gün sayın rovaşlanyan berkarar devletin täze ýamynyň galkynşy döwrüniň her bir güni tutuşy ýurtda bolşy ýaly Balkan vilayatynda da ýatdan çykmajak taryhy wakalara beslenýär. Muňa duşanbe güni Hazar deňiziniň kenaryny jäkeklep oturan Awadan milli säýahatçylyk zowlugynda täze gurulan Rowaç atly kottejler toplumynyň açyş dawaratan bütün aýdyglygy bilen güwä geçýär. Berkarar döwletimiziň täze taryhynda özüne münasip orun tapjak bu dawraly pursada arkadagly serdarymyzyň hut özüniň gatnaşmagy bolsa merdany agdyr halkymyzyň buýsunçly başlaryny hasam belende götürdi. Şu şanly waka münasibetli Türkmenbaş şäheriniň Awaza etrap häkimliginde hoşallyk maslahaty geçirildi. Awada milli säýahatçylyk zowlugyny täze gurulan Rowaç atly kottejler toplumynyň açyş dawraty münasibetli Türkmenbaş şäheriniň Awada etrap häkimligine geçirilen hoşallyk maslahatyna edilen çykyşlarda hormatly prezidentimiziň bitirýän beýik işlerine bolan buýsunçly sözler ýürekliň töründen çykdy. Ýurdumyzyň puduklyn edaralarynyň ýolbaşlarynyň ilsiýaly ýaşullyň mährem eneliň jemgyýetçilik gurumlarynyň wekilleriniň şeýlede Türkmenistanyň synagatçylary we telekeçileri birleşmesiniň agdalarynyň gatnaşmagyna geçirilen maslahaty Hazar deňiziniň kenaryny jäkeklep oturan Awadan milli säýahatçylyk zowlugyny täze gurulan Rowaç atly kottejler toplumynyň açylyp ulanmagy berilmegi türkmen halkynyň eşeretli durmuşy ugrunaky taýsy tagallalarynyň aýdyn güwäsine öwürlenigi aýraty nygtyldy. Arkadagly serdarymyzyň hut özüniň ak pataty bilen dawraly ýagdaýda açylan täze Rowaç kottejler toplumynyň ajaýyp binalarda adamlaryň sapaly diýinç alyp saglyklaryny berkitmekleri, wagtlaryny hoş geçirmekleri üçin ähli şertleň döredilendiginem aýraty nygtamak gerek. Toplumyň çägindäki we kenardaky voleybol we futbol meýdançalary, açyk howuz çagylan oýun meýdançasy, hyzmat ediş merkezi, restoran, toplumyň çägindäki we deňiz kenaryndaky garwançhanalary we beýlekler bu ýerde diňjaljak dürli ýaşdaky adamlaryň ruhlenliklerini ýokurlandyrýar. Watanymyzda gurulýan senagat ýaşaş durmuş maksatly gözel imaratlardyr. Desgalar bilim saglyk uruş puduklaryny we beýleki ulgamlarda durmuş geçirilýän özgörtmeleri hemmeleri buýsunurýar. Munyň üçin tutuş ýurtda bolşy ýaly öz arkadagly serdarynyň daşyna berkdenmek hem jetleşen Balkanlyň hormatly prezidentimize bolan hoşallyklarynyň çägi ýokdur diýip maslahatda çykyş edenleri buýsunçly nygtadylar. Soňky ýyllarda türkmen topragynyň we ajaýyp künjogy tanalma derejede özgördi. Deňiz kenaryna ak mermerli kaşaň mehmanhanalar, kottej şäherjikleri, ýaht klublar, çaglar saldyş merkezleri, sport desgalary guruldy. Deňjaş selgäkleri we ýaşyl dowluklar emeli derýä döredildi. Bulan hemmesi şol sany ulyg we inženýerçilik tehnika düzümlüň desgalarym öňde barjy tehnologiýalary hemem guruluşyk, binagarlyk we bede ulgamlaryna öz bolşy çözgütleri peýdalanmak arkaly täzeçil çemeleşmeliň esasynda bina edildi. Hazar deňiziniň ekologiýa taýdan arasy kenarynda nowatdaky täze desgalyň ulanylmagy berilmegi adamlara Awaza milli säýahatçylyk zowlugyny diňç alyp saglyklaryny berkitmäge mümkinçilik berer. Halk köpçüliginiň hödürlenilýän iň ýokary dünýä ölçeglerindäki saglyk diňjaş hyzmatlarynyň el ýeterligi hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň durmuş ugurly siýasatynyň esasyny düzýär. Garaşsyz beýtirip watanymyzyň awadançylygy hemem halkymyzyň rowaşlygy bu strategiýanyň baş maksadydyr. Welaýatyň medeniýet we sunat usatlarynyň taýýarlandygy we aýdym sahlary hoşallyk maslahatynyň şatlyk şowkuny hasam arşa götürdi. Usatlyk bilen ýerine ýetirilen milli aýdym sahllarda hormatly prezidentimiziň amal aşyrýan el-ýurt bähwitli işleri berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwri wasp edildi. Ýokary ruhlenlik ýagdaýynda buýsunçy beslenip geçen hoşallyk maslahatyna gatnaşanlar arkadagly serdarymyza berk jan saglyk, uzak ömür, watanymyzyň gullap etmeginiň, edil halkymyzyň hasam eşretli ýaşamagynyň hatyrasyna alyp barýan beýik işlerinde rowaşlyk arzuw etdiler. Dawranyň ahyrynda hormatly prezidentimize ýüzlenme kabul edildi. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň halkyň arkadagly zamanaty ýylyna ykdysadyň döwlete degişli däl ulgamyny ösdürmek ulun berilýär. Daş welaýatynyň telekeçilerim ýurdumyzyň ykdysady ösüşlerine salamly goşun goşýarlar. Olaň arasynda dörli görüşli senagat önümlerini öndürýän kärhanalaryň bolmagy gowunurjydyr. Türkmenistanyň senagatçylygy telekeçileri birleşmesiniň agzaty bolan Hilal hususy kärhanasy şolaň biridir.
Hormatly prezidentimizin özleri baradaky aladalaryna kömek gollawyny jogaýp edip işdepkinlerini barha güýçlendirýän Daşo vilayatiniň telekeçileri Aýyk badarlarymyzyň dürli önümlerden dowly bolmagy, ýylatyň ösen etleginiň ygtybarly kanagatlandyrylmagy üçin ähli tagallalary diýerler. Halkyň arkadagly zamanasy ýylynda vilayatyň telekeçileri dürli görüşli önümleň mukdarynyň artdyrmagyna aýratyn üns berýärler. Bu urda Daşo şäherine ýerleşýän Hilal hususy kärhanasy özüniň nusgulyk işleri bilen tapawutlanýar. Kärhanada işleýän hünerini öktü telekeçiliň öndürýän dürli görnüşli önümleri ila tarapynyň ýokary isleg bilen alınýar. Olaň arasynda gurulşyk önümleri, penjeredir, gapylar, mebel önümleri bar. Demir, plastik we agaç önümlerinden ýasalýan derwededir gapylar ilat arasynda ýokary islegden peýdalanýar. Bu hususy kärhananyň telekeçileriniň iş gadamlary barha basly depkinlere eýe bolýar. Olaň gözlegli işleriniň netijesinde mebelläň, aýna gapylaryň täze döwrüp görnüşleriniň öndürmegi hemem ähli önümleň ýokary hil derejesine bolmagy bellenmäge münasipdir. Bu önümlere welaýatyň ähli kunjoklaryny ul islegi billerliýär. Hilal hususy kärhanasynyň Jerenler adly dukany bar. Bu ýerdäki dürli görnüşli ýokary hil önümler ila tarapynyň uly höwes bilen alınýar. Satyn alynan mebel önümleriniň aljaýynyň öýüne eltilip berilmegi bu ýere gelýän müşterileň barha köpelmegine şert döredýär. Kärhanada harit dolanşygynyň ösüş depkinem berjaý edilýän işleň mukdarym ýetgiderli artýar. Onu hereket edýän 7 bölümde öndürilýän dürli önümleň görnüşleriniň köpelmegi bu ýerde şu ýyl üçin göz öňüne tutulýan işleň epesli artanlygynyň habar berýär. Bu bolsa Hilal hususy kärhanasynyň zähmet öýür hünermenläriniň berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe täze berentliklere tarap ynamly bar ýanyklaryny aňladýar. Döredilýän ähli şertler üçin kärhananyň hünermenleri arkadagly serdarmyda hoşallyk sözlerini beýan edýärler. Halkyň arkadagly zamanasy ýylyna milli iqtisadiýetimiziň çal depkinler bilen ösürilmegi netijesinde ýurdumyzyň hususy ulgamyna aýratyn üns berilip, kärhanalarda ýokary tehnologiýaly enjamlarda öndürilýän dürli görnüşli haritlere içerki bazarlarymyzda uly isleg bildirilýär. Şeýle haritlaryň hataryna aýakap önümlerem uly orun tutýar. Haritlik derejesi ýokary bolan aýakap önümlerini öndürmekde Mary vilayatynyň Mary şäherindäki gerçek harit nişanly aýakap önümçilik kärhanasyna da dürli görnüşli aýakaplar öndürilip halkymyza ýetirilýär. Ýurdumynyň ykdysady ulgamyny ösdürmekde döredilýän giň şertler işewur telekeçilere ihlasly işlemäge, ýokary hili önümleri öndürmäge giň mümkinçilikler döredýär. Bazı ykdysady şertlerine öz işlerini döwrün talaplaryna laýyk ýola goýan hemde Türkmenistanyň Senagaçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy bolan Marşegernäki gerçek harit nişany aýakap önümlerini öndürýän önümçilik kärhanasynyň önümleri hil taýdan öz bolşulygy bilen tapawutlanýar. Bu hususy kärhananyň agly bir işçileri kämil tehnologiýaly enjamlar arkaly dürli ölçegde öndürýän aýakap önümlerini halkymyza ýygydaly hödürleýärler. Hususy kärhanada önümçilik bölümleriniň sekesi bolup, olarda ýaş hünermenleriň bir näçe zähme çekýär. Bu bölümler tutuşlygyna daşary ýurtlaryň aýakap öndürýän kämil tehnologiýaly enjamlary bilen üpjün edilip, olaryň kömegi arkaly ýokary hili aýakaplaryň ýüllerçe görnüş öndürilýär. Hususiýetçileriň tagalasy bilen bu kärhanada aýakaplaryň üstki bölegini dokamak, aýakaplaryň peteklerini taýinlamak hemde boýamak, nagşlamak, gaş bezegleri bilen timarlamak, aýakaplaryň aşaky böleklerini guýmak ýaly işler utgoşly anyp barlýar. Kärhanada lazer şöhleri enjamyň kömegi bilen aýakap önümlerini bezemek hemde nagşlamak işlerem sazlaşly ýola goýulýar. Döwrewap öwüşgän aýakaplar öndürmekde emeli deri, dörli renkli ýüpler, poliuretan, polivinhlorid serişleri çiğmal hökmünde ulanylýar. Şeýle-de öz ýurdumynyň çägirnäki dokma toplumlaryny öndürilýän jinsi matat hemde nak ýüplüklerim öndürilýän aýakaplaryň esasy çiğmallary bolup kalmady diýär. Bir ýerde hormatly prezidentimiň döredip berýän giň mümkinçiliklerine münasip işlerden jogap berýän hususy kärhananyň işleri halkyň arkadagly zamanasy ýylynyň her bir iş gününi zähmet üstünliklerine wesleýärler. Kärhananyň ýene däwri bölümleriniň biri tekinçilik bölümdir. Eger kwagty el şeper gelin gyýlaryň ençemesiniň zähmeti netijesinde bu ýerde her pastyň özüne mahsus aýakaplary tikmek hemde olaryň üstüni bezemek işleri ýerine ýetirilýär. Mektebe çende çağılar, mektebe okuwçylar hemde yetkinjekler, gelin gyýlar, erkek adamlar üçin niýetlenen bu aýakaplar öz boşly aýratynyklar bilen tapawutlanýar. Öz işlerini berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň talaplaryna laýyk ýola goýan bu kärhananyň işleri kiçi ýaşly mektep okuwçylarynyň okuw esbaplary üçin niýetlenen ýan tor bolarym köpçüliklerini önerýärler.
Milli bedegler we naqşlar bilen bedelen bu ýan torgolaryň daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orun tutup bilýänligini hem aýratyn bellemek gerek. Mektep okuwçylarynyň galandyr beýleki okuw issaplaryny ýerleşdirer ýaly emeli dereden taýýarlanan gutujuklaryň hem öňürilip başlanmagy kärhananyň öňümçilikde gadanýan ul üstünlikleriniň biridir. Haritlik derejesi ýokary bolan bu aýakgaplara hemde ýokary hille haritlara diňe bir içerki bazarlarymyzda däl isem daşary ýurt bazarlaryna da ulus sevilirler. Halkymyň ösen isleglerini nazara almak bilen bu kärhananyň işçileriniň öňürýän bäsleşge ukyply haritlary ýurdumyzda geçirilýän öňümçilik sergilerine de uly meşgullyga eýe bolýar. Hususy kärhananyň işçileri, hususy ulgamyň ornuny ýokarlandyrmak barada döredýän ähli mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize arka dagly serdarymyza alkyş söz onadýarlar. Halkyň arka dagly zamanasy ýylyna ul üstünlikleri gadanýan hususy kärhananyň hatary barhartiýa Balkyn welaýatynyň Türkmenaş şehriniň çägine ýerleşýän Senagatçylar we Telekeçiler birleşmesiniň agdasy Senagat Plastik Hojalyk Jemgyýetinde işler döwrüň talabyna laýyklykda alınıp barlýar. Yurdumuzda kiçik we orta telekeçiligi hemme taraplaryň gollamak baradaky döwlet derejesine amal aşyrýan tagalarlardan uruklanýan Senagat Plastik Hojalyk Jemgyýetine paltilenen, palpirpilenen hemde goşulýan tehnologik serişdelerden toplumlaryň gaplanylan dürli önümlen haritlaryň ýüklenmegi düşürilmegi üçin zerur bolan iki gatly ýukasy plasmas tekçeler öňürilýär. Önümün bu ornuşy dürli haritlar gyzgy wagtda ýükläp düşürmekde, olary ambarlarda talawlaky ýerleşdirmekde we uzak wagtlap saklamakda mühim ähmiýete eýedir. Ol harit dolanşygyna wagty tygşytlamaga, serişdeler netijeli peýdalanmaga mümkinçilik berýär. Bu ýerde öňürilýän ýukasy plastik tekçeler agramlarynyň ýeňilligine garamazdan, şeýle önümiň agaç görnüşinden bir näçe has amatlylygy bilen tapawutlanýar. Ýük göterji tehnikalar olaň dört tarapyndan barp bilýärler. Ýukasy plastik tekçeler daşky howa gurşawynyň täsirasyny mümkin bolan guramak, zaýyrlmak, çüýremek hadisalaryny uzak wagtlap durnuklylygy bilen tapawutlanýar. Senagat Plastik Hojalyk Jemgyýeti bu enzamlary öndürmek işlerini ýürütip buyurmalar esatyna alyp barýar. Kärhanada 30-dan gowrak hünärmen agdyberlikli zähmet çekmek bilen bu ýerde oturdulan döwrap öňümçilik enzamlaryna başarjanylyk bilen erketýärler. Kärhanada awtomatlaşdyrylan usuly dolandyrylýan enzamlarda tehnologiýalaryň döwraplygy önümlüň ýokary hil derejesini üpsünetýär. Senagat Plastik Hojalyk Jemgyýetiniň hünärmenleri geljekde önümçiligiň gerimini hasa giňeltmegi gözegine tutýarlar. Muňa özi kärhanada öňürilýän önümlüň meşhuryny artdyrmak bilen birlikde plasmas önümlerini ikinji gede gaýtadan işlemäge hemde olardan taýýar önümler almagy şertleri döredir. Halkyň arka dagly zamanasy ýylyny gowunurjy üstünliklere betlemegi maksat edilýän hususy kärhananyň hünärmenläriniň ýurdumynda kiçik we orta telekeçiligi ösürmekde, hususy iş urlary hemme taraplaryň gollamakda döwlet derejesine edilýän bimeşer aladalardan uruklanyp, joşgyny zähmet çekýärler. Ahal welaýatynyň Agbuda ýetiranyň Senagat zowlugyna mebel önümçiligi boýunça kärhanalaryň bir näçesi hereket edip, olar bu orada gowunurjy işler alyp barýarlar. Öňürýän önümleri bilen ilat arasyna uly meşgullyk gadanan şeýle kärhanalaryň birem Türkmenistanyň Senagatçylary we Telekeçiler birleşmesine degişli bolan Täsin Elem Töwdanışan önümçilik toplumydyr. Täsin Elem hususy önümçilik toplumynyň bölümleri dünýäniň häzirki zaman tehnologiýalary we enzamlary bilen üpsün edilen şeýle kämil enzamlar arkaly bu ýerde dünýä bazarynda bäsleşik ukyply durly görnüşdäki we ölçekdäki düşekdir ýastyklar öndürilýär. Bu haritlaryň hiliniň öten talaplara laýyk gelmegine, önümçilik işiniň her bir basgançagyna, hil derejesine ýörüte tehnologiýalary bilen gödөгçilik edilmegi, şeýle-de önümçilik işinde ulanylýan önümleriň hili bilen baglanşyklydyr. Kärhananyň önümçilik bölümindäki häzirki zaman enzamlary bilen bir iş alşygynda ýatylýan otoglar üçin düşegiň 3 ýüzü öndürilýär. Bu düşekler ýumşaklygy we rahatlygy bilen tapawutlanýar. Önümçilik işinde buýurjylaryň öten islegleriniň gödöňünde tutulmagy bolsa, önümleriň görnüşleriniň artmagyna itergi berýär. Sargytlar esasında öndürilýän düşekler ýastyklar diňe bir biçok aýratynlygy bilen tapawutlanman, bedegindäki renk öwüşgünleri we owadan şekilleri bilen hem ünsü çekýär. Kärhanada geljekde mewelleriň gurnamalaryň täze görnüşleriniň, şeýle-de ýumşak oturuşlaryň önümçiligini ýola goýmak gödöňünde tutulýar. Munyň üçin kärhananyň hünärmenleri degişli işler alyp barýarlar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe halkyň arkadagy zamanasynyň her bir günni ajaýyp ähmet üstünliklerine besleýän bir önümçilik toplumynyň agdy bir işgärleri ýurdumyzda hususy ulgama berýän ýardam gollawlary üçin arkadagy serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.
Eýlati bereketli toprağımızda yetiştirilen teri, gök we bakçı önümleri şeýle-de dürli görüşli meweleri bilen öpçün etmekde alınıp barılan işler aýratyn bellerliklidir. Şu günler bu urda Lewap vilayatynyň baglanlary netijeli däkme çekeler. Bagwanlar tarapyndan mögsünmeýin aratyny keçýärleriň öz wagtyna geçirilmegi netijesinde bol hasyl alındy. Bu bereketli hasyly kemale getirmekde hut soňky ýyllarda tejribeli we ussat bagwanlaryň ul toparynyň ihlasly däkme çekýänini bellemek hökmandyr. Vilayatda baglardan bol hasyl almakda esasen Sayat, Däne we Kerke taraplarynyň ussat bagwanlarynyň gazanýan netijeleri hassa bellenmäge münasipdir. Bagwanlar alymyň häzirki zaman gazananlaryndan hemde döwrap usullardan netijeli peýdalanmak bilen ýaş nähirleri ýetişdirmeklige-de aýratyn üns berýärler. Meýweli baglar ýetişdirilende ýylata ködürlenýän meýweleriň mögsümiň dowamyna elleteli bolmagyny gazanmak üçin ýürüte ýerki, aralyk we giçipşýän görnüşleri saýlanmalýar. Şeýle-de baglara ýygyk işleri her bir görnüşiň tebii aýratynlyklaryna görä agratýanykanyň talaplaryna laýyklykda ýoly goýulýar. Bu wasa bagwanlaryň ihhlasynyň ýerine düşüp, bul hasylyň kemale gelmegine ýardam berýär. Umuman Lewap vilayatynyň zähmetsewer bagwadaýhanlary ýylyň ýylyna owy hojulyk ekinleriniň bol hasylyny kemale getirýärler. Olaryň ata-babalarymyzdan gelýän synadan geçen daýhançylyk usullaryny almaň soňky gazananlary bilen utgaşdyrmagy toprakdan has bol hasyl almaklyga mümkinçilik berýär. Arkadaşlar serdarymyzyň ýurdumynyň owy hojalyk puwdugyny düýpli almesasy hemde öňdäwaji tejribelerle laýyk alyp barmak, ýerlerde beýleki ekinler bilen birlikde meýweli baglar ösürip ýetişdirmek baradaky paýhasy çözgüdünden ruklanýan Türkmenistanyň Sinägaçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy bolan Telekeçi Bagwan Balkan vilayatynyň Magtymguly etrafynyň çägine ýerleşýän Hasar dagynyň etegindäki ýaýladan uzak möhletleýin alan 10 hektar ýer bölegini ösürip ýetişdiren 6500 düýp meýweli baglaryň durly görnüşlerine ýygy agratynykanyň talaplaryna laýyk ýoly goýup, olardan bol hasyl almagyň hötdesinden gelýär. Her günlerde bu telekeçiniň bagçylyk bölümine zähmet çeken maşgal agdalary agratyniki talaplara laýyk ösürilip ýetişdirilen meýweli baglaryň bitkinlik hasylyny ýygnamakda hemde olary sewitin ak bazarlaryna ýeterli narhlarda ýylaty ýetirmekde görülen işleri bitirmek başarýarlar. Bu ýerde ösüp oturan alma, armut, şettali, garaly ýaly baglaryň durly görnüşleri bolup, olaryň ýer, aralyk hemde giç ýetişýän görnüşleriniň hem bardygyny aýratyny atamak gerek. Hut häzir günlerde aratynyky ýygy bir kemsiz ýerine ýetirilýän baglardan meýweleri ýygnamak işleri dowam etdirilýär. Hasar dagynyň etegindäki ýaýlada ussat bagwanyň kärinetini alan ýerine meýweli baglary edýän hyzmaty görüp, göwnüň oturlýar. Giyin göz ýetime uzap gidýän meýwe baglaryna bereketli hasyl Telekeçi bagwanyň ihhlasynyň ýerine düşen nurundan habar berýär. Şogun Hazar deňziniň ekologiýa taýdan arasy kenaryna ýerleşýän Awazan milli syýahatçylyk zowlugynyň elim goşary medeniýet jaş selgähinde ýurdumynyň medeniýet we sunugat usatlarynyň konserti boldy. Munyň özi häzirki zaman şifaxana düzüminiň merjeni hasaplanylýan Awazada denjalyanlar üçin edilýän medeniýetli hyzmatyň esasy ugurlarynyň biri bolup durýar. Mälim bolşýaly hormat prezidentimiň söýdügüne laýyklykda şu ýylyň 1 awgustyndan ýurdumyň ýolaşy düdümleri din jarşa çykdylar. Tomutky din jarş mögtüminde Awada milli syýahatçylyk zowlugyny bina edilen mehmanhanalar gapylaryny giňden açyp, ýurdumyň durly künjeklerinden din salmaga gelýän watandaşlarymyzy kabul etdiler. Şeýlelikde döwlet başdanmadyň ýygyderli tagalat netijesinde din salyanlar üçin hyzmatlaryň ýokary görnüşleri hödürlenýär. Olar üçin belent ruhy betlenen konsertler guramak asylly däbe urly. Meşhur estradaçylaryň we folklor hemde tan toparlarynyň sağlaşykly çykyşlary ödüşleriň belentliklerine tarap ynamly gadam urýan ýurdumyň ýeten derejetiniň arkadagly serdarymyň ýolaşylygyna bildirilýän beýik işleň waspyny ýetirdi. Tomuşaçylyň şowkunly el çarpışmalary sunugat saatlarynyň çykyşlaryna bildirilýän hormat boldy. Meşhur halk we estrada aýdymlaryny ýerine ýetirjiler, belli sazanlar ýylyna çykyş edip, öz usatlyklaryny görkezdiler. Ýurdumyň iň belli koreografik we folklor toparlar tarapyna ruhlanetlik bilen ýerine ýetirilen aýdymsally kompozisiýalar tomoşaçylarda ýatançyk mazak täsirler galyrdy. Muňa özi din jaş mögtüminiň şahatlyk şowkuny we ähmetli wakalary betlenýändiginiň nowatdaky beýanyna urly. Konsertiniň dowamyny ýerine ýetirilen aýdymlar Hazaryň kenaryna ajaýyp awazanyň hoştap gowatynda halkymyzyň bagtyar durmuşynyň waspy bolup ýaňlandy. Häzirki günlerde giňgerimde geçirilýän ýarışlar ýurdumyzyň ähli künjegini gurşa welýär. Netijelen gazanylmagy sport bätleşikleriniň öz oşly bedegine urlýar. Ýurdumynyň ähli künjegini gurşa welýän ýaşlar tejribe toplamagyň öz oşly emeklerini urlýar. Gün-günden kämilleşmek türgenleri üstünliklere ruklanyrýar.
Bu ýagdaý geçirilýän ýarışlaryň her birine aýdyň üde çykýar. Türkmenistanyň sport we ýaşar syýasaty ministrliginiň guramagyna taý boks boýunça ýurdumyň birinçiligini almak uğruna geçirilen ýarış ökdeleriň öňe saýlanmagyna mümkinçilik berdi. Duşuklar çekeleşiklik häsiýeti bilen tapatlandy. Ma'lum bolşy ýaşa turgunlaryň ençeme satnaşdy. Duşuklaryň her biri tälimçileriň, hünärmenleriň ulugyklanmasyna eýe boldy. Ýaş turgunlaryň barha kämilleşýäni gydykly duşuklar äşkär etdi. Üstünlükli çykyş etmek giň gerimde geçirilýän sport bäsleşikleriniň esasy ýol ölgesine gurilýar. Bu ýagdaý turgunlarymyzyň ýokary netijeleri gazanmagyny üpçün edýär. Oýunlar boýunça tälimçiler tarapyndan geçirilýän seljermeler anyk ugurlarda netijeleriň ýokarlanmagyna ýardam edýär. Bu ýagdaý geljeki üstünliklere tarap ynamly ädimlerdir. Ýaşlaryň ýygydaly geçirmegi tejribeleriň artmagyna mümkinçilik berýär. Kämilleşmek bolsa geljeki ýeňişleriň özendir. Tejribeleriň artdyrylmagy aýratyn ähmetlidir. Ol belli bir derejede toporlaryň sağlaşyky oýuny üpçün edýär. Maksada okunluk ýeňişe bolan anam her bir tutuluşyga mahsus boldy. Hormatly prezidentimiz sportun parahatçylyk dörejilik uğruna aýratyn ähmet berýär hemde Türkmenistanyň halkara sport hyzmatdaşlygynyň merkezine öwrilmegine giň ýol açýar. Ma'lum bolşýaly arkadaşly serdarymyz sport halkamyň saglygy bilen baglanyşly meseleleri üns merkezine saklaýar. Bugun Türkmenistanyň sport bilen meşgullanýanlaryň sany has artdy hemde oň jemgyýetdäki ähmeti, wajipligi ýokarlandy. Diňe bir turgunlaryň gatnaşmaklaryna ýaşlar geçirmek arkaly eýsem sağlam durmuş ýerelgelerini eýerýänleriň ähletini çekmek bilen köpçülikleriň çäherleri geçirmek arkaly bu oň gün ýol ölgän dowam etmek wajypdygyny hormatly prezidentimiz belleýär. Çünki sport bilen ýerigdäli meşgullanmak diňe bir adamyň beden saglygyna däl, eýsem ruhy bilen bolmagyna şeýle-de oň dörejilik işine oňy täsirini ýetirýär. Hormatly adamlar, ine bolsa ýurdumyň welaýatlaryny we paýtagymyz Aşgabat şäherini şu gün 2 awgustda saat 20-den 3 awgustda saat 20-çe boljak we barada Türkmenistanyň hawa malumatulygynyň berýän habary bilen tanış bolun. Balkan vilayatyna ötkäp duran bulutly hawa bolup demanadyk tardan tele sekunda 7-10 km etýän şemal ösür hawa gejesine 21-26 gradus mayl, gündüzine 35-40 gradus ysy, kenary etraplaryna 31-36 gradus mayl bolar. Ahal vilayatyna ötkäp duran bulutly hawa bolup demanadyk nordan tele sekunda 7-10 km etýän şemal ösür hawa gejesine 20-25 gradus mayl, gündüzine 35-40 gradus ysy bolar. Mara vilayatyna azken bulutly hawa bolup demanadyk nordan tele sekunda 8-10 metr etýän şemal ösür hawa gejesine 19-24 gradus mayl, gündüzine 35-40 gradus ysy bolar. Lewap vilayatyna azken bulutly hawa bolup demanadyk nordan tele sekunda 9-14 metr etýän şemal ösür hawa gejesine 20-25 gradus mayl, gündüzine 34-39 gradus ysy bolar. Daş vilayatyna ötkäp duran bulutly hawa bolup demanadyk nordan tele sekunda 7-10 km etýän şemal ösür hawa gejesine 19-24 gradus mayl, gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Paýtagymyz Aşgabatda azken bulutly hawa bolup demanadyk nordan tele sekunda 8-11 metr etýän şemal ösür hawa gejesine 22-24 gradus mayl, gündüzine 38-40 gradus ysy bolar. Ýurdumyz boýunça awgust aýynyň 3-nä magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmagyna garaşylýar.
Eziz vatandaşlar, Thomas Paslanyň howanyň derejesiniň ýokarlanýanyny nazara alyp, Paslaň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, bunyň ýeti şöhretinden goranmagy, şeýle-de ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzümlerini berja etmegi maslahat berýär. Mehriban ýeşler, bulary berja etseňiz, ýylyň islenik Paslanyny öz saglygyňyzy gorap berersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamyny galkynşy döwründe aty watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ötüşler wetlenýär. Ähli ötüşlüğün ödeninde bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.